Alo. Assalamualaikum. Aleykümselam kovum neydi? İbrahim şu an yolda maşin sürüp barayan siyom kalmana vitade viz için. Dava. Salam dostlar. 4-nji videomuz bilen syomka başlayar. Yine şuun bir gatty gyzykly bir sowda merkezi barada video taýinlasym geldi. Bu sowda merkezi absolutno kondisionirowny sistemasyny 80% ýal ullananyp. Esasen diňe magazinlaryň içinde kondisionirowny sistemi we hatta opşy zonalarda hiç ýerde kondisionirowny ýok. Özüm täze gurulan bir sowda merkezi, ekologiýa dol qavat gelýän bir sowda merkezi. Daşda öreği ýaşaýyş jaýlarynyň gurşalyp alynan gaty tapawutly köşük bir sowda merkezi. Gelin görelim. Şu an gurulup otyr ýaşaýyş jaýy. Bu sowda merkezini ýerde diýip pikir edersiňiz? Sowda merkezi mine şutaýdy. Görüşüňiz ýalyk. Doli krişesi açık. Şu sowda merkezinin ideýasy, sen sowda edip börken, sowda merkezine gezip börken, kabuta daşarda gezip bören ýalyk duýgu bermek üçin dizayn edilen. Asyl konsepti şol. Sowda merkezinin koridoruna gezip bör. Koridoruna gezip bör, ýöne görüşüňiz ýalyk. Polnusy daşarda gezip bören ýalyk duýgu berýär. Bu binada arkitektoryň iň gowçudan zady tebii usuly tutuş zdanýaň içini salkyn tutoriýalyk edipdir. Ýerin göreliň nähil edipdir. Şu binaň esasy girelgesi we hiç ýylek ýapyk ýeri ýok. Şu açyklyk sebäpli tebii ýeliň dol binaň içine girýär we şutaýdan ýokary gidýär. Bu hem emeli bir ventilasiýa döredýär. Diňe girelgesinde de binaň 3-4 ýerinde şular ýalyk açyklyk ýer bar. Şo ýel daşardan gelip içinden zdanýaň içinden geçip ýokary geçer ýalyk edip dizayn edilen we bu tutuş koridorlaryny salkyn tutoriýalyk edýär. Yine bir idealny gowçu edilen bir zady ýagyş suwy gelen ýagdaýynda ýagyşyň suwy magazinlaryň içine girmeli. Şunam ýaman ideal edip çözüpdirler. Gaty prostoy metod bilen ýöne gaty hem effektiw hem dizayn tarapdan hem estetika tarapdan gaty funksionalny. Terediň meselem ünsöreliň ýeli şutaýdan ýagyş ýagan ýagdaýynda suw gelýär we şutaýda ýürüti çukurjuk bar. Suwun ýygnalýan ýeri, soň şutaýda ýürüter belli ýerlerde trap goýulan. Eger şu trapyň ýetmedik ýagdaýynda ýene gelýärdi. Şu gazony, otluk ýaşyllyk ýere suw ýygnanýar. Bu hem şu ýagyşyň suwuny hem tebigatyň ýa-ni otlary suw bolýar. Hem magazinin içine hiç ýylekke suw barmaýalyk edýär. Ölçüm birazçyk interiýer barada da gysgaça aýdyp bereýin. Ýöne başda birinji bellemeli zadym şu arkamdaky görýän magaziniňiz. Gaçaýmy? Şu arkamdaky görýän magaziniňizi dizaýny we konseptini özüm edip berdim. Şu magazinin esasy problemasy şuna ulu kolonna şurada üns verseňiz
Şu kolonna sebäpli giýrilýän şular ýaly aýlaw etmeli bolduk. Sebäbi şu aýdan gelýän adam şu magazyny görer ýaly ýörükde şu magazyny şöyle aýlaw etdik. Ünstekler ýaly bu awtomatik şu giýrilýän özüni çekýär. Oşum interiýer barada gurlaly brać. Malazian konsepti minimalny rasxotda maksimalny effekt almak. Meselem şu interiýer detallarına üns bereliň. Diýeli patologdan başlaly. Meselem patologda şu dekorasiýa обычный alüminyumdan goýulan. Hiç ýyl alçıpan zat kullanylmady. İç tarafında görüntüňiz tutuş infrastruktura görünüp dur. Ýöne arkasyny belli bir renkde boýaýar. Perilalara üns bersen обычный demir. Ýöne akkuratynca dip işleýärler, svarka ýerlerini akkuratynca edýärler, akkuratynca boýaýarlar. Detalny aýdyp beremizde iň esasy zatlaryň biri şu iki rastoýanýa gaty uly важный rol oýnaýar şu da merkezinde. Sebäbi eger şu taýtyny dar eden ýagdaýynda yeterli ışık düşüyor ve gıralary koridor has karanky bolýar. Şoň üçin şu köprüni we şu aralygy maksimal derecede uly we giň etmeliler. Ýene ikinji bir gowuran tarapym şu daşarda gezip ýören ýalap duýguny bermek üçin hatda magazynyň içindeki hem dizaynlaryny hemmesine diýenýärli şu konsept işlenipdir. Ýören magazynlaryň käbirleriniň içini görelim. Oşum şular ýalyrak dizayn edilen, görşüňiz ýaly ullanýan materiallar prostoja ýöne ideal edip goýulan. Ýör balkonda görelim. Balkonda da görşüňiz ýaly ýene ýaňky tebigat agaçlary, zatlary ullanılan. Katiller kol обычный ýöne şonu da özüniň bir stili var. Şu wagt içinde naharyp bolmansoň kan adam ýok, ýöne aslanlam şu restoran gaty postoyanna doly, hemme wagt diýenýärli. Eýeti bir ýewropeýs pizza, burger urny bişirýär. Görşüňiz patologda heret şu öňkü duran nemesi. Akşamlaryna şu çyrany ýakýarlar. Şu restoranyň hem içine berelim. Komşu ýaşylyk bilen dizayn edilen. Adamın neon tekst bilen işlenen. Görşüňiz ýaly magazynyň içini hem tebigatyň içinde gezip ýören ýaly duýgu bermek üçin dizayn edilen. Tane hamburger zakaz ettik. Bakat 56 ringgit. Примерно $10. Where are you from, brother? Bangladesh. Bangladesh. Yeah. Köpde bolun. 4-nji videomda tamamen syomka tutturdy. Indiki videoda görüşýänçek.